Soňky 8 ýylyň dowamynda dünýäde ýalňyz adamlaryň sany azyndan 100 millionddan geçdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 25-34 ýaş aralygyndaky ýalňyz raýatlaryň sany soňky 50 ýylyň dowamynda 2 hesse artdy. Häzirki wagtda erkekleriň 50 götermi we zanalaryň 41 götermi ýan ýollaşsyz ýaşaýar. Bilermenleriň bu ýagdaýy zanalaryň ykdysady garaşsyzlygynyň artmagy, nikalaşmak babatda jemgyýetçilik basyşynyň azalmagy bilen baglanşdyrýar. Şol bir wagtyň özünde dünýäde pes girdejili erkekler üçin ýan ýollaş tapmak has kynlaşýar. Bu bolsa statistika öz täsirini ýitirýär. Sosial torlara bolan garaşlylyk we tehnologiýanyň ösüşi hem ýagdaýa täsir edýär. Hatda adamlaryň belli bir bölegi emeli aň özlerini oňat ýollaş hasaplaýarlar. Asyl nähil pikirde? Adamzat näme üçin ýalňyz ýaşamagyň tarapdary? Pikirleriňizi teswirlerde belläp bilersiňiz.